Gelin. Ha, Kaydım çay diyenme yarım saat boldu. Getire çayımı. şu açık kaynadı ha, Alyan. Al onu derrocu. Böyle. Salam Mehre. Gowum gelin. Gowy şükür gurban verdiňiz. Ýaxşy. Wah men gyýjagaşym gelipdir. Gowum ejemjan, gowum ýagdaýlaň, asyrtym sagaman. Baradalyň adam kabul bolsun ejemjan. Amin gaýdym, amin. Gel geç. Gaýdym öýçerlen gowumy çağalaňam. Hawa jemmesem gow, Allah şükür. Gaýnyň yaran ok diýdiler on. Gowlaşýam. Hawa gowlaşýa dermanlar wagtyna çyk berýän, size de salam etdiler. Sen bolsun gaýdym. Iýberen getiren sag bolsun. Ejemin maňa uýýanmy? Hawa? Eje bu qara çaýa? Ha, näme boly? Indi kedek öz içýän gök çaýmy ýanym bilen getiräýmel borna, bilmeýän bolsalar. Eje seňem şu gelniň şu bolşuda diň aýtdyryp etdirmel bir özünden Gaýdym. Geplecek gurruňy pikirlenip geple. Sen ýeriň bir başga, geliniň ýeri bir başga. Dogry, sen men ýeketäk gaýdym. Ýöne şu öýe mihman bolup geldiňmi? Özüň mihman ýalyp bar. Gaýny ekijilen sen bilen şeýdip gürleşýärmi? Ýene de bir gezek şöýe gelip, özüň şeýle alyp baranyň göräýmäýin. Göräý sen menden gaty görme. Şunuňmy? Uyuşturgydym çaýlary. Mehriýan aýagy üstünde gurleşibem bilmedik gowumy çağılyrlar ýa. Hawa gowda şükürlerim bir arasyna başa gaýdy balýa. Özüň gowmy? Ha, şükür daýy gowlady sen. Oğlum, O kaka. sene halis gidaya döndün ay. Allah'ın hakkı için like atayım. Allah'ın hakkı için repost edeyim. Allah'ın razılığı için patpişik olayım. Adamlar size niye kacalayı bir calayı karşı etken. Niye kacalayı kıskanmayın bir calayı. Oğlum, O kaka. sene halis gidaya döndün ay. Benim blogger olasın bile kaka. Sana like bassalar. Allah razı olayım oradan. TikTok'ta şekiller ha kaka. TikTok'tur da biri birini öldürüp yatıyor. Yeni biri kaldırıp yatıyor. Yeni bir senyali Allah'ın hakkı yatıyor. To. Yaşlı edendirler de bu nelerini geçiyor. Bay ba, sen ayarında doğa ba. Dost palçayda ayalo ayalma yarış gitti. Pals kömür ediyor diyemezsem. Ay ho güçlü palç diyeler. Alt gidayo dost. Beyli gövnetsen gideyin seni. Ne bileyim ne. Salamu aleyküm. Wa aleyküm selam. Ya şöyle kıyınına düştüm. Ayalım sehel orada atolsa ayarış gitti ya. İyidin aytma özüm bilyen. Bay ba, sen ayarında doğa ba. Kovcu türlüsün, sen maskalarını düzdürsünüm. Neme, ananın ok mu bana? Sana nem şunundayım. Senin nem Allah'a mı? Ayıp alsara. Kovcu telefon maşkalan düzdüğün neydin mi? Polu bilen maşkalan düzdüğün polyan olsa Allah'a canı yedi. Özünün namazlı adam yağlı. O 5 vaktimam okuyan. Sen kimden dileyen olsan? Elbette Allah'tan dileyen. Eştin değil mi dost? Bunu öz Allah'tan dile atıyor. Sen kimden dileyen? Yeni kovladay değil mi? Allah'tan dilesen muğut. Bol adam gel pul dileyen ok. Bollettiydim ben sana, ocağı diyeceğim kalkım otur. Neçeye de aitmem sana. Kurban bizim haçan öz başlık yaşarız. Öz başımda daimi olur. Nartaş, öňem şu meseleleri öz başta kuruluşupdy da, men öýün körpe oluyor. Ejem kalkma men teretmesem kim teretsin? Öýün körpesi bolanda näme? Senden başga ogullar bara. Ana şemşat joran öýün körpesi bolsa adam bilen göçüp jaý alyp, sonra aýryp çağırıp bol yaşap ýörler.
Bollet nartas. Oca dezem kakama otireşteler kat görür bizi. Bolletjekler kurban. Meni de şolardan ýazyrdym. Şunça wagt bäri işleýänem, aýlygym getirýän bir mardan beren oklar. Iň bolmana çağamy bollar ýa doktordan aýtdym bok. Bollet diýdim men sana, oca dezem kakama otir. Näçe ýa aýtmap sana. Men näme şo çağany islemeýändir öýtýän. Men gowdurmuşda ýaşadym gelmeýändir öýtýän. Taap işden ýa-da geldim sen şu wagt iş bolýar. Bolýar işni bolýarmy? Däýer. Alo, selamünaleyküm. Ben babam yatayım. Kurban oğlum özgün bolmy? O mene Hudaýa şükür. Na, täsirde ýok, bu sizde bardymy sen? Oğlum geldi, aýtdy, bana da asgary. Şu adam bakar ýalyp ağlap, bir kursa şöşsün, onlar ýitme öňüne uğradan. Böyle barayım, tamam. Kömelekli somsa getiräý. Özüme däl, oglumy da. Bugün bark bollum öýtýän. Ey. Ey, dur, bükme. Şu taýda çöle giyip bolma da. Bar saçak diýsen arkaga oturdy. Bollum. Uy, bollumy? Şu jagadymy? Onda töwereň et. Doga dileňni ko. Doğan, böyle. Ey Rabbim, bana şeýle bağlay, aladyçyl, mehriban ýan ýoldaş uğradyň üçin sana minnetdardyryn. Ýan ýoldaşym meni bir hedep begendiren bolsa, sen onu hemişe begendir. Ey Allah'ım, ýan ýoldaşymyň bana görkezýän her bir aladasyny özüň iň gözel sowaplar bilen syýlagla. Şu iň nädip kyn fursatlarymda meni ýeke goýmaýan üçin ondan razy bol. Gowral aýalym dilerler kabul bolýar diýerler. Ey Rabbim, sen meniň dileklerimi özüň kabul et. Amin. Assana özüňe minte? Yo. Maňa sen doga dileklerini dinlemek has gelir. Bolýan onda men garlanyň ýeni, soň ýene-de dilek eder. Noş wagtyn.